Bugün iň gowy bayramlaryň biri bolan Täze ýyl bayramy. Çaga kak Täze ýyl gijesi arzuwy etseň, arzuwyň hasyl bolar diýerdiler. Menem çynym bilen arzuwy ederdim. Çagalykda her Täze ýyl gijesi Aýaz baba garaşşym ýaly. Ulalom soňam gözümi ýola dikip garaşmagym. Henizem dowam etdi. Siz maňa Aýaz baba garaşýandyr diýýäňizmi? Ýok. Beýle däl. Oğuzhan adyny Türkmen film birleşigi hödürleýär. Edebiýat sahasyny ýazan Maksat Glyjew. Goýjy kino operator Batyr Batyrow. Kompozitor Begenç Saparliýew. Kino rejissýor Serdar Gunnogdyýew. Baş rollarda Şemşat Kasymowa, Aýsultan Kowusowa we başgalar. Goýjy kino rejissýor İskender Muhammed, Anna Muhammedow. Täze ýyl arzuwy. Ene bize mi geldik? Täze ýylym gutly bolsun da. Tagaman geçirin. Bolýar. Sag bol. Sag bol. Tagaman mı? Sizem tagaman geçirin da. Täze ýyl güni hemmeler öýde. Begenç bolsa öýde del. Sen nirede begenç? Geň almaly. Begenç birинji gezek gije galýa. Şu günä Täze ýyl gijesi irrek geleýmeli. Sagadan 8-den işleýär. Täze jaýymyzda ilkinji Täze ýyl garşylaýar. Biz oňa garyndaşlar gutlamagy dersiben gürleşipdi. Ece, siz mi? Hawa men. Salam, gelin geçin. Kim bolmalygydyň? Täze ýyl bayramy gutlaýyn geldim, gyýdym. Gyýdym. Alataly görnýäňde näme boldy? Begenciň irden kydişi, Ece, henizem gelenok. Jaň etsemem alanok. Men size jaň etmegimi unutup durna. Kim unutsaňam, ejeň unutmazlar gyýdym. Sabarlarak bolarlar. Ýelýürek bolma. Nire howlugyň? Gelir de begençe.
Dillan saat gelir diýmek. Gelen o. Allo begenç. Sen nerede kaçan gelýän? Sağa da bir seret. O ne hil bilen o kaçan geljeňi. Men sana garaşyp otyrna. Vay. Telefonu öçüreydi. Men bilen gürleşesem gelen o. Ece gördüň gerek. Qyýdym. Gaharjan bolupsyň. Bir ýere baranlar-da. Eglenýänler. Bugun bayram, görmeli, gutlamaly adamlar bardyr oňa. Täze ýyl günümi? Aýalam öýde ýeke bolmalymy? Qyýdym can. Qaqaňam giýjek alar da ýadyňdamy? Ya, diňe seni gutlamalymy? Hawa, başka kimi gutlamaly bar? Uy, meselem ejesini, qaqasyny, ýakynlaryny. Qyýdym. Han gel ýanyma. Han sen ejene çay berjekkämi? Bar. Ha. Qyýdym. Sen gaýyn öýüňe jaň et. Olar täze ýyllar bilen gutlap, begen çwarada sonra. Men pikirimçe begen şo ýerde bolmaly. Çyndanam, gowy pikir eje. Alo, Gülteş, salam. Salam. Täze ýylyňyz bilen gutlaýan. Siziňem täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Sag bolun. Gaýnanam bilen gaýnatamyň ýagdaýlary gowymy? Howa ýaxşy. He, bolýa. Gowy bolsalar bolýa. Neme? Howa aýjahan aýdy. Begenjiň el telefonuny alyp bilemok bolyn. Ola sizdemki? Häli bir sagat töwrewi gelip gutlaba gitdi. He, barmady men tän. Ay ýok. Entega gelen o? He, bilmedim de onu. Bolýa, Gülteş. Bolýa. Ýene bir gede hemmeňiz gutlaýan. Sagaman geçirin. Sizem sagaman geçirin. Siziň aýdyşyň diýaly olara barypdyr. Täze ýyl bilen gutlak gaýdypdyr. Berekella giýew. Ene tasyny gutlamaga baran bolsa, ola iş bitiripdir. Aýallygonlaryny da barar hökmän. Vay! Yanmadyk bolsa ýagşydyr. Howur peçiňem özüň ýaly gyzyp duranlar da.
Ayallı oğullarına varanlar diýdiňiz mi? Howa baranlar, olara da jaňatyp gör. Yetip gelen täze ýylyň gutly bolsun Aysahanjan. Düşümli we bagtly ýyl bolsun. Köp sağ olun. Dünyadaki hemme gowluklar size we siziň maşgalaňyzy arzuwy edýär. Sağ ol, sağ ol. Keyik, siz aylanmağa çıktınız edýär. Hawa, aylanmana çykdyk. Degen sigin bizi gedelense çağırdy. Han balam gelen beri gel daşa gitme hadi bilerek giderler aňary gel. Şeýle mi? Hawa Aysahanjan, sen näme gelmedin? Ay men näme? Naharlar pişirmäge, işte açarlar taýarlamaga galdym. Boleme, bolya. Begenç ýanyňyzda mı? Yok, olay ýaňşy gitdi. Aysahanjan, bu orunda sağa man geçirin täze ýyly. Köp sağ ol sizem. Hani bana yürüm aslan yanına burası. Gel, yürüm. Salamu aleyküm. Salam. Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun, sizin kim gutlu bolsun. Başlan. Meret, şu yerde yaşarım ka? Kim meret? Meret Bayramov. Ha, yok. Olar ýokarky gatda ýaşaýar. Yanlışıptır. Başlan. Bor. Bolya. Sağ olun. Bereketli olsun. Sağ olun, sizin kim? Böyle. Nire sen? Begenç. Begenç. Yok, men Batır. Begenç nerede? Bilemok yöne men peynir işlekli getirdim. İkinci odada bir şey. Hava yönü men peynir işliklerini sargıt etmedi mi? Hava siz sargı mıdın? Yönü müşterimiz begeç geldiği sargı değil. Begenç? Hava. İşte kol çekin. Genece täzeýäriniz gutlu bolsun. Şöyle soňky müşterimiz. Hemme eden arzuwlarymyz hasyl bolsun. Sağ olun, sizin kim? Sağ ol.
Peynirli işlekli geldi. Yönü özü gelmedi. Kıydım, begenç geldi mi? Yok, ona derek peynirli işlekli gelece. Vay, kovduk ne? Vah, kıydım. Baltımın bahari, aşkımın nuru, vefadarın büyüğü belin giderin. Bu yürek yitirdi tavrı kararı, söyünüm dünyada varım neredesin? En barında bahar, yokluğunda kış, keşfin görsem yüreğim şad, gönlüm hoş. Sen bolsa ardımın yeterinden taş, kalbimın ağrımı yarım neredesin? Böyle yerin göz yetimden uzakta, karaş yarın oy hayalım pinhakta. Yolumda intizar gözlerime bakta, aşk göreyim bakışından didelen. Böyle yerin göz yetimden uzakta, karaş yarın oy hayalım pinhakta. Yolumda intizar gözlerime bakta, aşk göreyim bakışından didelen. Karıştırıp yine yağmı tavrımı, ya da indi gönlüm menden ayrımı. Yüreğimin arzuwy, sen arzuluymy, gereğim dünyada varım neredesin? Böyle yerin göz yetimden uzakta, karaş yarın oy hayalım pinhakta. Yolumda intizar gözlerime bakta, aşk göreyim bakışından didelen. Böyle yerin göz yetimden uzakta, karaş yarın oy hayalım pinhakta. Yolumda intizar gözlerime bakta, aşk göreyim bakışından didelen. Gereğim dünyada neredesin? Kıydım, neymişliyin? Ay yok, hiç lece. Bolya. Ece, sena çayda kıyın görmesen. Bolya. Salamu aleykum Elece. Salam. Komşular öydedem ka kapıyın kakyan urin açan oklarda. Vah, bilmedim de, gedilençe çıkan olaymasalar. Vahe, menen bayram çıktan utlayacaktım da. Böyle ata oğlum. Bolya, sağ ol.
Kızım, durmuşda yüze çıkayan düşünüşmezlikler sabır kanaat bilen çözülgendir. Vaqt ehli zatın doğru çözüldüğünü tapıp berýär. Maşgalanın agdy birligi, at awrayı sabırlı bolmakdadır. Ine mamalamaz aýtman menäme. Sabrın soňy sap altyn diýip. Ine toprak ýaly mehirli, umman ýaly giň bolgun. Şonna sen ähli görçügiň diňe gowluk bolar bar. Inne begenç gelen bolmaly. Yetip geldi täze yıl, kutlamana geldik gar pamuk bilen. Getirdim size sowgatlarymyzy, kutlu bolsun täze yıl. Yalnız aydık. Täze ýylyňyz kutlu bolsun. Başlan, gellifler mi kal? Hawa. Biz sizi täze ýylyňyzy kutlamana geldik. Sizin yoldaşyňyz begenç gellifdämi? Hawa onu ýerdi. Hawa begenciň özü nirde? Men evlemok. Biz begenciň haýysy boýunça sizin täze ýylyňyzy kutlamana geldik. Hanta oda. Täze ýylda ähli arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sağ olun. Ayaz baba, men bir arzuwum ma. Arzu etsem hasyl bolarmyka? Elbette bolur. Näme arzuwuň bolsa aýdy ber. Men yoldaşym bayramçylyga giyjäk galýa. Men bayramçylygy bile geçirmek arzu edýän. Arzuwuň hasyl bolsun. Täze ýylyň gutly bolsun. Gelin. Täze çaýyňyz kutlu Sağ olun, sağ olun. Jaý gutly bolsun. Sağ olun. Düşündi bolsun. Ýurt garşy aldyň. Gelinim Geçin. döwletli ırsalda çaý bolsun. Sağ olun. Sağ ol Cevdetcan, sağ ol. Geçiverin, geçin. Gelin çağa çıklar, geçin. Sağ olun. Kutlu olsun. Geleydik bir de. Kovaylandı değil mi? O aydana yerliydik. Soğuk ederliydik. Gatı gol soğuk. Hani bağlanır geçin han mihman otoğa gelin. Sağ ol bağlat. Täze ýylyňyz kutlu bolsun. Sen bir ayda aymala keningde olsun. Aydan olsana olmadı da. Geçiverin. Sağ olun.
sen gelmez diýen. Hana gelle. Özüm giden mihmanlar getirdi. Onu da ne hili mihmanlar. Täze bayram gutlu bolsun edidim. Vay, Sowgat doguralypdyrynmy? iň gowy sowgat getiripsiň. Şundan gowy sowgat bolmaz. Ani? Buuşluk adamlar, buuşluk. Betip bolsa täze ille men kaka bolýan. Ine o täzelik. Kutlayan ağa. Sağ olun, sağ olun. Degenlerden Uşluğu verelim täze ama. ille menem ağa bolýanna. Oh, senim ağa bolýan. Dedi, kaham beğenirdiniz. Vay. Täze ille kutlu bolsun. Işık değil olsun.